Ejeme sowgat. Bar diýýädim. Ýalňyzlygyma ynanman. Ýoklugyň ýürekde aýrylmaz düwün. Barkaň güljagazda gutlaýşym ýaly, Doglan günüň gutlap bilsedim bu gün. Ýürekde saklaýan ähli hasratym, O ne kiçeljek, ne-de bir ýitjek. Ýalňyz däl bu, ýakyny kän diýseňem. Bilýäň ejem, ýokdur ýeriňi tutjak. Öňler gözýaşymy senden bukardym. Soňra özüm bukup gözýaş dokadym. Dostlarymyň eline alan gülünde Ejeme sowgat diýen ýazgy okadym. Menem eje höwes etdim o güle. Alamsoň şatlygym ganatlap uçdy. Seň ýanyňa ylgamana şaýlansam, birden Seň ýoklugyň ýadyma düşdi. Ana şonda erkim gaçdy elimden. Güýz ýapragy deý saralyp soldum. Seslendim. Ejem jan geläý ýanyma. Seret doglan günüňe gyzyl gül aldym. Sesim zarynlygyna buýsanyp birden Gelip güllerimi alarsyň öýtdüm. Emma ykbal duşurmansoň ikimiz Ýene pes göwünli yzyma gaýtdym. Bu günüňe-de sowgat berip bilmedim. Ýene ejizleýän, ýene kiçelýän. Menden almasaňam jennet jaýyňda Güllerden bezelsin daşyň ejem jan.